Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary, hormatly tomoşaçylarymyz. Habarymyzyň bu sanynda size Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndaky we Pakistandaky ýokary okuw mekdepleri barada wajyp maglumaty ýetirmek isleýäris. Ýagny Pakistan Islam Respublikasynyň Awraly ýokary okuw mekdebi bolan Lahore Üniversiteti akademik ufatlyk we bilimde halkara hyzmatdaşlyk ösdürmegi maksat edilýän Pakistan Islam Respublikasynyň Aşgabatdaky elçihanasy bilen hyzmatdaşlykda dürli ugurlar boýunça münasip taliplere talip haky hödürleýär. Hünärler, lukmançylyk we stomatologiýa, dermanxana, biohimiýa, molekulyar biologiýa, mikrobiologiýa, biotehnologiýa, faglyk ilmlary, inženerçilik, sunugat, ilmler we jemgyýetçilik ilmlaryny öz içine alýar. Universitet dürli meýilnamalary boýunça türkmen talipler üçin 5 talip haky berýär. Habarlaşma üçin telefon belgisi +92 42 111 865 865. Şeýle hem ylmy işgärler üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny öwreniş institutlary susy maksatnamasy alymlyk derejesini bermeýän ýöne güýçli depkinli maksatnama bolup, ýokary bilim gatlygyna işleýän tejribeli muallimlary we ylmy işgärleri Amerikan jemgyýetini, medeniýetini we gymmatlyklaryny, guramalaryny çuňur göz ýetirmegi hödürleýär. 5 ýa-da 6 hepdelik ylmy işgärler we ýokary bilim ulgamyny işleýän muallimler üçin maksatnama häzirki ýüze çykan faglyk, howpsuzlyk hemde fiýahat kynçylyklary baglykda 2025-nji ýylyň may aýynyň aýagyndan başlap iyul aýynyň başynda tamamlanyp Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda geçiriler. Okuwyň anyk feneleri biraz soňra belli bolar. 6 maksatnamanyň her biri aşagdaky bir mowzuga gönükdirilýär. Amerikan siýasaty we siýasy düşünjesi, häzirki zaman Amerikan edebiýaty, jurnalistika we köpçüliklerin habar beriş serişdeleri, Amerikanyň medeniýeti, şahsylyk we jemgyýeti, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ykdysadyety we durnukly ösüşi, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary siýasaty. Dalaşgärlere bildirilýän talaplar. Dalaşgärler öz ugrundan awyndan 5 ýyl iş tejribesi bolan orta hünärli we 30-50 ýaş aralygynda bolmaly. Dalaşgärler ýokary bilim ulgamyna ýa-da gözlük edaralaryny işleýän höwefçiň we iş tejribeli hünärmenler bolmaly. Dalaşgärleriň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna owal ýaşap we okap gazanan tejribesi az ýa-da ýok bolmaly. İşleýän okuw jaýlaryna ýa-da edaralaryna Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny öwrenişiň dürli taraplaryny okuw maksatnamasyna girizmegi meýilleşdirýän, Amerikada okan ýokary okuw jaýynyň ugry boýunça öz ýurdundaky ýokary okuw jaýyna täze kurslar açmagy niýet edilýänler, Amerikanyň Birleşen Ştatları barada owal bar bolan sapaklaryň üstüni ýetirmegi meýilleşdirýänler we Amerikan öwreniş ugurlary boýunça ýüriti seminarlary guramakçy bolýanlary aýratyn üns berler. Ähli dalaşgärler ingliz dilini suwara bilmeli. İngliz dilini okumak bilen bagly bolan köp ýumuşlary ýerine ýetirmäge ukyply bolmaly hemde seminarlara we maksatlary dol we işçän gatnaşmaly. Bellik, aşagdaky sanalan şahsyň bu maksatnama gatnaşma hukugy ýokdur. Olar Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň raýatlary we hemişelik ýaşaýjylary, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň elçihanasynyň işgärleriň garyndaşlary. Her bir dalaşgär bu maksatnama gatnaşmagy bolan sebäbini we bu maksatnamadan garaşan netijelerini bir sahypada gyfaça anketada beýan etmeli. Owalky ylmy işleri, iş üstünlükleri we wezipe borçlary boýunça maksatnama bilen has gyzyklanýan dalaşgärlere aýratyn üns berler. Baryp gelmek ýol çykdaýjylary, ýaşaýyş üçin boljak çykdaýjylary, okuw kitaplary bilen bagly çykdaýjylary, goşmaça çykdaýjylary we saglyk ähtiýaçlanyrmasy bilen baglanyşykly ähli çykdaýjylary maksatnama tarapyndan tölenilýär. Mehriban ýaşlar, eger-de siz bundan başga-da Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda muallimler üçin tejribe gazanmak mümkinçiligi, susy maksatnamasy, Koreýa Respublikasyna talip hakly bilim almak mümkinçiligi, Çin'in talip hakkı maksatnamasy, Germaniýada talip hakkı bilen okumak mümkinçiligi. Başga da bir näçe ýokary we orta hünär ýokary okuw mekdepleri barada habarlarmy we Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtymyzyň bilim sahypasyndan okap bilersiňiz. Mehriban tomoşaçylarymyz, şu ýerde size ýene bir wady ýatladyk geçmek isleýär. Eger-de siz daşar ýurtda bilim almak isleýän bolsaňyz, onu resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýetip biljekdiňizi ýatladýarys.
Xabarlaşma üçün telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.